Izimden Dursana gelme. Gözel gepleşe gaýaly. Meniň sen bilen gepleşersek gepim ýok, eliňi aýyr, elimi aýyr. Nime üçin men emez Gözel? Men ony ýagşy göremen, seni ýagşy görmemen. Nime meniň kem ýerim barmy Seniň şonda? kem ýeriň ýok, men ony ýagşy göremen. Şonuň üçin eliňi aýyr, elimi Aýyrman bu el meňki bolan wagtyň aýyrama. Seniňki hiç haçanam bolmady bu el. Hiç kim ýokmy ýa kömek etseňizlerem maňa? Hey! Bu Jeki Çan kime? Dogry bildiň. Jeki Çanmy sen? Ýok, men Alijan. Şu kyza lişni raz bespokoý edipsen. Eliňi aýyr, bolmasa izlemen bolady. Bu tagta bitýä gara. Men şunuň elini köwermejek, görüňkä nime bolady? Muny sen istediň. Wow! Sen başlajakmyşyn men wagtym ýok, wagtym. Kofe içdim bir agyz tow atdymy. Onda başladym men. Bu ýan posledniý görkezjek zadym ognennyý dyhaniýe. Nime o? Meni geçin canım eken. Menden geçirim sorama, ondan geçirim sora. Göze indi meni geç indi seni biz bak dedim. Eý, men gözlerime inanyp bilemok. Siz muny hiç zat etmeň. Komde korkuzy bildiňiz? Siz kim, molodoý çelowek? Men известный писатель Ali Utkaýew девушка, очень приятно. Очень приятно. Komde krasiw familiýaňyz bar ekeni. Nime üçin Utkaýew? Meniň buamyň buasy öňleri ördek sata ekeni, şondan galypdy nawerno. Da, wow. Siz pisatel da? Ýaman büyünem krasiw ýazdyňyz. Mundan başga hem krasiw ýazanlaryňyz Bu ýazanym nime? Hali sen agşamky ýazanymy okasaň wapşe haýran galarsyň. Okajakmy? Okaýyn. Ýüre.